Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdys. Baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Ata watanymyzyň ähli ýerlerini bolşýaly, edi diýarymyzyň günwatar sebitini jekekläp oturan Balkan welaýatynyň babadyhanlarym ene topragy ihlasy hyzmat edip, ondan bol hasyl alyp halkymyzy öz ýurdumyzda öndürilýän ýokary hili adyk önümler bilen ygtybarly üpçün etmeklige münasip goşmaklaryny goşýarlar. Owakyjylygyna jogapkärli mewsum bolan güýzlük buğdaý ýydyk etmek işleri gurumçylykly ýagdaýda alınıp barlýar. Buğdaýly meýdanlarda ýydyk etmek, oňa ösüş tuwun tutmak, hasyllygy ýokurlandyrmak üçin dökümler bilen goşmaçy ümitlendirmek, haşalatlaryň garşysyna görüşmek, mewsumlyň işleri öňde barjy tejribe daýanyp, ilmi esasy alyp barmak ýaly möhüm işler görüllüli ýola goýulýan. Garaşdyk hemişelik bir tarap diýarymyň owa hojalyk puwdagyny juda gyýytka möhletde ödüýüpli galkyny şekilde belen ösüşlere ýeden hormatlar kadamynyň taýsir hemaýa gollawlary bilen ruhlanyp zähme çeken welaýatyň kärençi babadyhanlary we Hara döwletimiň bagtyarlyk döwrüniň Türkmenistan parahatçylygyň anaşmagyň watan ýanyna da ýeni topragy ihlasly hyzmat edip, ondan bol hasylanmakda tagallary işler bitirýärler. Gahrman akadamyň satyn alyp beren gowwatly owa goşulyk tehnikalary, owa zähmetkeşlerine mewsumlaryň işleri almesasy we öňde barjy tejribelere laýyk alyp barmaklyga giň mümkinçilikler berýär. Ol gowwatly tehnikalar şu günler buğdaý maýsalaryna edilýän ara tehnika ýydygy talaba laýyk ýolaýmakda da netijeli peýdalanylýar. Her bir işte belen sepkitlere eýe bolmagy maksat edilýän Balkan welaýatynyň owa gojulykçylary şu günler 50.000 hektarda enligan boýalýan buğdaý maýsalaryna agratehnika ýydygy talaba laýyk ýolaýmakda da tagallalaryny gaýgyrlanoklar. Geljek ýylyň hasyl üçin öz watyna ekilen güýlük buğdaý ösürip ýetişdirmekligiň agratehnika gadalaryny berza etmek, ösümlikleri goramak boýunça geçirilýän çäýleri kämilleşdirmek, suw tutmak hemde olary ýokary agratehnika derejede guramak işleri gyzgynlygy dowam edýär. Howanyň häzirki amatly günlerine buğdaýly meýdanlary mineral dökümleri bilen guruplandyrmak işleri goşamaýan depkinlerde anyp barlýar. Balkanna kärençi daýhanlar şüýlem buğdaýyň günmatar sebitiň ýerli toprak howa şertlerine üstünlükli sinagdan geçirilen köp hasyl etjilýän tokumlaryny agratehnika talaplara dogry laýyklykda ekdiler. Enligan boýalýan buğdaý maýsalaryny organik we mineral dökümleri bilen goşmaça ümitlendirmek işlerem welaýatyň ähli daýhan birleşiklerine gadal ýoly goýulýar. Tutuş welaýat boýunça güýlük buğdaýy ýydyň degişli hünärmenleriň gözegçiligini anlap barmak bolsa, ýerine ýetirilýän işleriň netijeligini üpçün edýär. Buğdaý maýsalary enligan tolkun alýan meýdanlarda häzirki anlap barýan ýydyk işleri Balkanly kärençileriň geljek 2022-nji ýylda da adaklyk ak buğdaý taýýarlamagyň şertnamalaryň boşnamalaryna awry bilen hötde geljekdiklerine güwä geçýär. Şonuň üçin olar halal zähmet çekmäge dördüp berýän taýsir mümkinçilikler üçin hormatlar kadamynda alkyş töllerine diýerler. Şu gün sany ulgam arkaly 8-nji Türkmen-Russiýa ykdysady forumy geçirildi. Iki ýurdun sewda senat idaralary tarapyndan guralan beçäre bilelikdäki maý goýumy önümçilik tatlymlaryny ara alyp maslahatlaşmak, senagat we guruluşyk süreçleriniň önümçiligi, dokma puwdagy, owa goşulyk hemde logistika, syýahatçylyk, sany tehnologiýalar ulgamynyňky hyzmatdaşlygy berkitmek we giňeltmek maksady bilen guruldy. Hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow bilen Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putiniň arasyndaky ýokary derejede geçirilen gepleşikleriň çäklerini, godaly kazanylan ilanlaşyklar hemde ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümeti ara Türkmen-Rus toporunyň netijeli işi, iki ýurdun ministrlikleriniň we puwdaklaryň dolandyryş idaralarynyň, sewda senat idaralarynyň, ýeşewür düzümleriniň derejesinde gatnaşyklar bu gedekki ykdysady forumy geçirmäge ýer berdi. Türkmen-Russiýa ykdysady forumy netijeli gatnaşyklar ösdürmeň has amatly geljekki ugurlaryny keskitlemäge gönükdirildi. Bu foruma gatnaşyklaryň belleşleri ýaly durly ugurlardaky bilelikdäki geljek ulutatlamalar durmuşa geçirmek, Russiýanyň ýeşewür gatnaşyklary mundan beýlegem giňeltmäge gyzyklanma bildirýän birnäçe ýeri kompaniýalarynyň türkmen badaryna ornuny puwtulandyrmak, ykdysady ulgamda iki ýurdun özar gatnaşyklarynyň oňy netije berýändiginiň aýdyň suwtnamasy. Russiýa Federasiýasynyň tewitleri we ýeri senat merkezleri bilen iki taraply gatnaşyklary puwtulandyrmagyň Türkmenistanyň daşary syýasat strategiýasynyň möhüm
uğurlarynyň birdigini ataldy. Beýgedeki forum Russiýanyň 50-den gowrak sewitleriniň we şäherleriniň sewda senat edaralarynyň wekilleri gatnaşdylar. Forumyň işiniň dowamyny eksport hemde maýy goýum kuwatlyklaryny giňetmeň şertleri we onuň mümkinçilikleri aralyp maslahatlaşyldy. Türkmenistanyň we Russiýanyň täze şertlerinde maýy goýum taslymalaryna ykdysady gatnaşyklaryň geljeki uğurlaryna seljerme berildi. İşe wurduşyň maksatnamasyna senat bu guruluş önümçiligi, ýaşaý jaýlarynyň guruluşy, o senat enjamlaryň önümçiligi, dokma önümçiligi ýaly uğurlarda hyzmatdaşlygyň meselelerini aralyp maslahatlaşmak girdildi. Iki ýurduň ýeri kompaniýalarynyň hemde kärhanalarynyň wekilleri ýokurda agdalan pudoklar boýunça özleriniň eksport kuwatyny we import boýunça bildirýän gyzyklanmalaryny ma'lum etdiler. Türkmenistanyň döwlet harit şymal birjasynyň eksport-import şäherlerini kadrlaşdyrjy işi bilen tanışdyryldy. İşe wurduşyň dowamyny Hadar tewtini logistik merkez hökümini Türkmen maşynyň halkara deňiz mendilini we gemi guruluşy pudogyny maýy goýum mümkinçilikleri peýdalanmak bilen baglanyşykly teklipler garaldy. Telekeçilik tüdümleriniň derejesine gatnaşyklar giňetmek boýunça pikir alşmalar boldy. Şunyň bilen maglykda geljekki Russiýaly hyzmatdaşlar hususy işe wurlugy ösürmek, daşynyň getirilýän haritlaryň orun tutýan önümçilikleri guramak üçin Türkmenistanyň dördüren şertleri bilen tanışdyryldy. Online forma gatnaşyjylar Türkmen-Rus hyzmatdaşlygynyň üstünlükli käyfiýetini kanagatlanma bilen mellep. Şu gedek duşun ykdysady hemde aňpaýhys kuwat haf dogly peýdalanmak maksady bilen köp ugurly hyzmatdaşlygyň möhüm meseleleri boýunça özara bekbetli hyzmatdaşlygy mundan beýlegen putulandyrma we giňeltmäge özara gyzyklanma bildirilýändiginiň nowatdaky suwtnamasy bolandygyny noktadylar. Merkezi we Günwatar Aziýa döwletleri bilen bütün dünýä dopingga garşy görüşmek agentliginiň arasyna geçirilen online maslahaty ýurdumynyň sport we ýaşlar syýasaty ministrliginiň wekilleri gatnaşdylar. Işin käteti wetsenen duşukda sportda zerur hasaplanýan ugur tälimçilere, hünärmenlere düşünürüş berildi. Sportda gadagan edilen serişler, usullar bardy görünýärdi. Maslahada gatnaşyjylar dopingga garşy durmak syýasatynyň, şeýle-de sewitiň ýurtlarynyň sport ulgamyny dopingga garşy görüşmek işiniň mundan beýlegim ösürilmek bilen maglanyşyk meseleler boýunça pikir alşdylar. Türkmenistanyň dermalyk ösümlikleri atly kitabynyň 13-nji tomynyň neşir edilmegi milli liderimiň tutuş halkymyza hemde dünýäniň ilim jemgyýetçiligine öz borçly sowgady boldy. Kitap bilen tanıştırış dabarlary ýokary ruh bilen ösenýär. Türkmenistanyň prezidenti, ýurdumyzyň Ilimler Akademiýasynyň akademigi, lukmançylyk ilimleriniň doktory professor Gurbanuly Berdimuhammedowyň ensiklopedik işi ýurdumyzyň baý ösümlik dünýäsi hemde halk lukmançylygynyň gadymy däpleri bilen gyzyklanýan okuýjylaryň giň toparyna niýetlenenler. Çykyş edenler milli liderimiň 2009-njy ýylda başyny başlan ilmi işiniň dowamy bolan täze kitabyň aýratyn ähmiýetini bellediler. Bu düýpli ilmi işiň esasyny günnäwr lukmançylygynyň görnükli alimleriniň hemde tebigy dermanxana ýygyderli ýüzlenýän türkmen tebipleriniň netli geçip gelýän iň gowy tejribesi goýuldy. Kitabyň sahypalaryny ençeme dermanlyk ösümlikler, şol sany belli bir ýerlerde duş gelýän ösümlikler melhemlik häsiýetleri, olary ilmi we halk lukmançylygyny ulanmagyň mümkinçilikleri jikma-jik beýan edilýär. Belenilşi mazmuny boýunça öz boluşly ensiklopediýa türkmen topragyny ösýän, asyrlyň dowamyna dürli keselleri bejermek üçin netijeli ulanylýan ösümlikler melhemlik häsiýetleri barada bilimden hazynaty bolup durýar. Tanışdyrylış dabaralaryna belenilşi milli liderimiň ilmi işi ýurdumyzyň diňe derman senagaty ilmini eýsem dünýäň fitoterapiýasyny ösdürmäge de uly goşandyryny goşar. Kitap milli liderimiň köp ýyllyk ilmi barlyk işiniň netijesi bolup durýar. Şeýle hem ýurtlaryň we halklaryň arasyndaky dostlukly gatnaşyklary, insanperwer hemde ilim bilim ulgamlary ýaly möhüm uğurlarda gatnaşyklary hemme taraplaryň berkitmek işine hyzmat eder diýip dabara gatnaşyjylar öz çykyşlaryny bellediler. Arkada prezidentimiň garaşdyrlyk bagtymyza atly täze kitabynyň tanışdyrış dabarlarym ýokary ruh elentlikde geçirilýär. Hormatly prezidentimiň Türkmenistan parakatçylygyň we anaşmagyň watan diýen çoň mazmunly şygarasyna geçýän şu şanly ýylla çapdan çykan kitaby, asyrlyň dowamyna ençeme beýik döwletleri döreden türkmen halkynyň iň täze taryhyna öz boluşly tiýakatdyr. Milli liderimiň eserini belenirşi ýaly, ata-babalarymyzyň hem işe arzu eden 2-nji müňýylyň ahyryna döredilen garaşsyz türkmen döwleti dünýäň syýasy kartasyna münasip orny ýelep, tutuş adamzady öz şoglasyny saçyp, düýbünden täze, bagtyar döwrüň başlananyny alamatlanyrdy. Hormatly prezidentimiz kitabynyň sahypalaryna garaşsyzlyk hemde onuň gözbaşlary barada pikir ýöredip, hemme beýik ýeňişliň, üstünlikliň we häzirki Türkmenistanyň barha artýan halkara awraýynyň özenini, hut döwlet garaşsyzlygynyň gazanylmagynyň durýanyny anlatýar.
tanıştırış dawralarına gatnaşyjylar döwletiň hukuk esaslarını ýygyderli pugtalandyrmagy hemde jemgyýetimizi demokratiýalaşdyrmagy gönükdirilen ihlasly işler üçin arkada prezidentimize hoşallyk bildirdiler. Häzirki döwürde azyk bolşulugyny döretmek boýunça täze mümkinçilikler peýda bolýar. Ol ýokary netijelerin gazanylmagyny üçin. Bu ýagdaý milli ykdysadiyetimiziň köp ugurly ösüşi eýe bolýanyny aşkar edýär. Häzirki wagtda daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan önümli öňürilmegi bilen ýurdumyzda ýokary ykdysady netijelerin gazanylmagy boýunça alınıp barylýan işler köp ugurly häsiýete eýe bolýar. Bu ýagdaý hormatly prezidentimiziň degişli orda ketgitlän wezipeläriniň eýgamden durmuşa geçirilýänini alamatlanyrga, häzirki döwrüň bazar ykdysadyýet şertlerini önümçiligiň bähwetli ýürüdilmegi esasy wezipe bolmak bilen türkmen haritlarynyň daşary ýurt bazarlaryna uly orny tutmagyna aýratyn üns berilýär. Şunukdoý nazardan işlerini döwrewap gurayan kärhananyň birim Balkın vilayetiniň Bereket etrabynaky Nurly Meýdan Daýhan hojalygydyr. Häzirki günlerde bu ýerde jüýjeleň, towuklaň, ýumurtgalyň öňürilşi degişli tertipde alınıp barylýar. Köp ugurly işler alyp barýan bu toplumyň 1 ýylda 12 million etlik jüýje çykarýan inkubator önümçiligi hereket edýär. Ýylyň dowamyna 18-20 miň tonna çelli ýokary killi ähli talaplara laýyk gelýän eslegli towuk eti bu toplumda öňürilýär. Bir wada köp möçerde jüýjeleň öňürilşi boýunça ýurdumyzda hemde sebitde ilkinji bolan bu toplum kesgitlenen wezipeleň tapgyrlygyny ýerine ýetirilmegi bilen dolugy üçin işlediler. Niderlandlaryň, Belgiýanyň, Fransiýanyň, Italiýanyň degişli kampaniýalary bilen hyzmatdaşlyk Türkmenistanyň dünýä ýurtlary, hususan Ýewropa Birleşigi bilen giňerimde iş alyp barmakdaky üstünligini görkezýär. Bu ýagdaý hormatly prezidentimiň daşary siýasatynyň rowajlyklary beklenýändiginiň özgörüşli suwtnamasydyr. Ähli talaplara laýyk gelýän halkara guwanamalara münasip bolmagy Nurly Meýdanyň önümine bolan ýokary islegi kesgitlige. Köp ugurly işler alyp barmakda öňdebarjylary öwrülýän Nurly Meýdan Daýhan hojalygy hormatly prezidentimiň milli ykdysadyýetimizi köp taraply esaslarda ösürmek boýunça kesgitlen wezipelerini ýerine ýetirmekde nusgalyk işler bitirge. Munyň özi degişli orda täze mümkinçilikler ören köp döwni, olaň amalaşdyrylmagy ykdysady netijelerin gazanyljakdygyny tasdiklaýar. Hormatly prezidentimiň içerki bazarlarymyzda ýokary hilli azyk önümler bilen üpçün etmek bardak tawşyrlyklaryny ýerine ýetirmekde tutan ýerli zähmet çekýän ýurdumyzyň işi ugur telekeçileri, halkymyzyň ösen isleglerini nazara almak bilen azyk önümleriniň bolşulugyny döretmäge sallamly goşunt goşýarlar. Mar welaýatynyň Mar etrabynyň şägindäki täze ay hojalyk jemgyýetiniň datly şerwet hususy kärhanasynyň işçileri öz işlerini döwrüň talaplaryna laýyk ýola goýmak bilen konditor önümleriniň has döwrewap täze görnüşlerini halkymyza ködürleýärler. Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň awdaty bolan Mar etrabynyň çägindäki konditor önümlerini öndürýän datly şerwet hususy kärhanasynyň işçileri ýokary hilli azyk önümlerini öndürmekde tutan ýerli zähmet çekýärler. Iňkämel psichologiyal enjamlar topluma oturdurylan bu hususy kärhanada konditor önümleriniň durly görnüşini öndürmek işleri ýoly goýulýar. Kompýuter ulgamy arkaly dolandyrylyp sağlaşykly işledilýän enjamlaryň kömegi arkaly ýokary hilli şekerli we petir kökäniň, wafleniň hemde keksiň we başga-da bir näçe konditor önümleriniň häzirki wagtda 150-den gowrak görnüşi öndürilýär. Döwrewap azyk önümlerini öndürmek üçin taýýarlanýan önümleri durly görnüşli azyk goşunlary goşulyp, olara meýwe önümleriniň tagamy berilýär. Daşary döwletlerde öndürilýän önümleriň orny tutup biljek bu azyk önümleri özüniň ýokary hil derejesi bilen tapawutlanyp, halkymyzyň uly islegine eýe bolýar. Bu hususy kärhanada öndürilýän bagtyýarlyk döwrümizin azyk önümleri ýurdumyzyň telekeçileriniň arasynda geçirilýän sergilerde de münasip orun alýar. Öňde barjy kärhananyň önümçilik büniýady kämilleşip, onuň önümçilik hatarlarynyň sanyny barkartýar. Bu kärhanada innowasion tehnologiýaly enjamlar bilen üpçüdilen ýene-de bir täze önümçilik hatary işe girdildi. Onuň işe girdilmegi bilen bu ýerde ýylly zatly dolama görnüşli konditor önümleriniň birnäçe görnüşlerini öndürmek işleri ýoly goýuldy. Ekologiýa taýdan arasynda we halkymyzyň ul islegleri ýani bu konditor önümi kompýuter ulgamy arkaly dolandyrylýan kämil tehnologiýaly enjamlaryň sağlaşykly işledilmegi netijesinde taýýarlanýar. Bu bölümde tejribeli hünärmenleriň birnäçe zähmet çekýär. Belli bir derejedäki gyzgynlykda bişirilen we durly ölçeklerde kesilip taýýarlanýan konditor önümleri göze gelewli döwrewap gaplar gaplanýar. Bu azyk önümleri özüniň ýokary hilligi bilen tapawutlanýar. Şunyň bilen birlikde bu ýerde süýtli, kakao, şokoladly keksleriň birnäçe görnüşleri öndürilýär. Halkymyzyň bereketli toýsaçaklaryny bedeýän bu konditor önümleri öz işlerini döwrüň talaplaryna laýyk ýola goýýan bu kärhananyň işçileriniň Türkmenistan parahatçylygyny ynanmaň watan ýylyna gadanýan zähmet üstünliklerini
öňüň biridir. Işe urtelekeçiler öz öndürýän ýokary hili önümlerini häzirki günne diňe bir ýurdumyzyň içerki bazarlaryny üpçün etmek bilen şäklenmän. Bu konditor önümleriniň belli bir bölegini daşary ýurt bazarlaryna da ugradýarlar. Hususy karhananyň işçileri orta we kiçik telekeçilik ösürmekdedir diýen giň mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Ýurdumyzyň ýylatyny öz toprağymyzda öndürilýän azyk önümleri bilen ygtybarly üpçün etmek ileri tutulýan wezipeleriň biridir. Soňky ýyllarda bu wagtda gowunarjy işleriň durmuşy geçirilýändigini hemde şowly netijelerin gazanýanlygyny bellemek möhümdir. Şunu milli daýhançylyk tejribeleri ilimiň soňky gazananlar bilen saglaşyk goşdurylýar. Bu bolsa gözüňde tutulýan maksatlaryň hasyl bolmagyny üpçün edýär. Bu wagtda Daşowut welaýatyna durmuşy geçirilýän işlerim ýürüýte bellenmäge değişdir. Mehriman arkadaşymyzyň taýsy taýlalary uly aladalar netijesinde Daşowut welaýatyny owa hojalygy pudugy ösüşliň täze belentliklerine tarap önamly barga. Berkar döwletimiziň bagtyarlyk dogrunyň baş maksatlarynyň biri hökmüne ýurtymyzyň ýylatyny öz toprağymyzda öndürilýän azyk önümleri bilen ygtybarly üpçün etmek, şol önümliň eksport mümkinçiliklerini artdyrmak wezipeleri öňe sürildi. Zähmeti guramagyň we oňa hak tölemegiň, yerleri uzak möhletliğin kärenesine bermegiň, ýerleri üçin oňat iş şertleriniň döredilmeginiň netijesinde bu pudyk öz ösüşiniň täze belentliklerine çykýar. Şunda buğdoýyň, pahtanyň, göýük we bagça ekinleriniň şalynyň öndürilýän möçürleri ýygydarlar artýar. Munyň öde güneşli diýarymyzda azyk bolçulugyny üpçün etmekde möhüm ädimlerdir. Şonuň ýalam oba tenaga toplumyna öndürilýän önümliň daşary ýurtlara goý berilýän möçürleriniň barha artýanyny gowunurýar. Ýere-ýerlerini işlemäge, ýokary netijeleri gazanmaga, halal baýamaga giň mümkinçilikler döredilmegi, owa ýerlerini işleň saglaşykly hemde netijeli gurulmagyny üpçün edýär. Döwlet taşryklaryna gözeňle tutulýan ekinlerden başga da köp görnüşli azyklyk ekinleriň ekilmegi, olardan bol hasyl alynmagy, mehriman arkadaşymyzyň ýere-ýerler üçin döredýän mümkinçilikleriň biridir. Türkmenistan parahatçylygyň we ýanaşmagyň watany ýeliniň güýz paslynyň bereketiniň has bolmagy üçin Daşowut welaýatynyň baba daýhanlary göýük önümliň käşiriň hemde kelemiň ýetişdirilmegini gazanýar. Onu welaýatyň etraplaryna, daýhan birleşiklerine şu günlerki dowam edýän joşuny zähmetden, nusgalyk işlerden tutuş aýdynlygy bilen görmek bolýar. Ýere-ýerleriniň alada sölen ýetişdirilýän käşiriň kelemiň hemde beýleki göýük ekin önümleriniň ýelden ýele köpelýänini bellemek ýakymlylar. Ýere-ýerleri bazar bolçulugynyň döredilmegi üçin özleriniň gözlegli işlerini, dörejilikli zähmetlerini birjigem gaýgyrmaýarlar. Özüniň göz başyna gadymyetden alyp gaýdýan dana halkymyzyň durly ekinleri ösdürip ýetişdirmekde. Olardan ýokary hasyl almakda toplan baý tejribelerini peýdalanmak bilen ýetişdirilýän bereketli hasyl gözüňde dokunurýar. Yerden bir ýerde iki hasyl almakly kada uran baba daýhanlyň aladasy bilen aňarsyna bersine göz ýetmeýän göýük ekin meýdanlaryna käşiriň hemde kelemiň bol hasyly kemale getirilýär. Şu günler göýük kırançylygyň tutan ýerli zähmetleriniň netijesinde daýhan wazarlary ilady üçin zerur bolan göýük ekin önümleri bilen ygtybarly üpçün edilýär. Ýere ýydyk etmegiň we ondan bol hasyl almagyň usullaryny oňat bilýän welaýatyň göýük kırançylary Türkmenistan parahatçylygyň we ýanaşmagyň watany ýelini zähmet ýeňişlerini beslemek hyjy bilen zähmet çekýärler. Hormatly prezidentimiziň Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmegiň maksatnamasyna bellenen wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek, ýurdumyzyň ýylatyny özümizde öndürilen önümler bilen ygtybarly üpçün etmek, olan eksportyny artdyrmak işleri ileri tutulýan wezipeleň biri hökmüne öňe sürildi. Ýere-ýerleri welaýatda göýük ekinleriniň bol hasylyny öndürmek barada öňde goýulan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirilmegini üpçün edýärler. Atsyzlara görüp berýän görnüşler baba daýhanlyň zähmetleriniň ýerine düşýänine şaýatlyk edýär. Sowadyjy ammar şol önümleri uzak wagtlap saklamagy mümkinçilik berýär. Umuman welaýatda häzir owa hojalygy işleri gowşamaýan diýip günlerde utgoşuklar alınıp barilýär. Bu bolsa milli liderimiziň öňde goýan wezipeleriniň üstünlikli berjä edilejekdigine, ýylyň ýokary netijelere beklenjekdigine hemde ýurdumyzyň baky bir taraplarynyň 26 ýyllyk toýuny münasip zähmet sowgatlarynyň taýýarlanyljakdygyna anamartyrýar. Welaýatyň baba daýhanlary döredip berýän ola mümkinçilikleri we şertleri üçin arkada prezidentimize tüý sürekden hoşarlyk sözlerini aýdýarlar.
Hormat prezidentimiň amal aşyryyan ýegurdul özgörtmelerini ilmi taýdan soňun bilen birlikde öňde barjy tejribeler daýanyp, durmuşy ornaşdyrmak bardak görkezmelerinden ugralanyp, Balkan welaýatynyň magtumly etrawynyň daýhan birleşiklerini ykdysat taýdan peýdaly bolan miweli baglaryň durly görnüşlerini önümçiligi ornaşdyrmakda we olardan alynýan ýokary hili önümleriň möçbelerini artdyrmakda talabalaýyk işler bitirilýär. Şolaryň arasynda symor jülügesiniň dünýä meşhur narlarynyň görnüşleriniň sany bolsa hasam köp. Magtumly etrawynyň sumborjulgusy beýleki subtropik miweli baglar bilen birlikde naragaçlaryny puta ilmi esaslara dayanýan köp ýyllyk tejribeler arkaly ösürip ýetişdirmekde dünýä meşhur künjekdirip, jülgäniň dağ derelerini, summor derýasynyň boýlaryny, ýawany ösýän naragaçlarynyň aýratyn görnüşleri Türkmenistanyň Gyzyl kitabyna gerdilendirip, etrawyň summor göçenler jülgüleriniň uguryna ýerleşýän daýhan birleşikleriniň kärineçi bagwanlyň erginsiz zähmetleri netijesinde gözel summoryň nary diýen umum at bilen meşhurlyga eýe bolan bu beýişde miwanyň ykdysady taýdan gerdeçilik görnüşlerini bolsa köpçilikleýin ösürip ýetişdirýärler. Etrawyň owa ýaşaýjylarynyň şahsy melleklerini, şeýlede daýhan birleşikleriniň kärinesine alynan ýerlerde giňden ösürip ýetişdirilýän juda tagamly, şol urwatyň özünde de aňyrbaş towgatlyk miwe hasaplanýan naryň her bir görnüşi bir-birinden gabagynyň galyňlygy, dänesiniň gaty ýumşaklygy, miwesiniň turşulygy, süýjüligi, tagamlylygy, yssasygy hemde keseleri durnuklylygy boýunça tapawutlanýar. Beýikligi adatça 2-3 metrden hem geçýän naragaçlarynyň her bir düýbüniň hasyllygy görnüşlerine görä 20 kilogramdan 70 kilograma çenli baryp ýetýär. Nar miweleriniň käbir aýratyn saýlanyp alynan görnüşleriniň her biriniň agyry bolsa 500-600 grama deňelýär. Baganyň agrotehnika talaplary laýyk ösürip ýetişdirýän narlary Balkan welaýatynyň şeýlede ýurdumyzyň ak bazarlarynyň iň bir islegli miweleriniň hataryna tanalýar. Hut häzirki wagtda daýhan birleşiklerine degişli ekrançylyk meýdanlaryny kärineçi bagwanlyň ýüzlerçesi naragaçlaryny ösürip ýetişdirmek bilen meşgullanýarlar. Yetişen miweleri ýygnap almagyň häzirki depkini etrap boýunça Türkmenistan parahatçylygyň we anaşma watan ýylyna nar miwesini ýygnap almak bardak meýilnamanyň has artyg bilen berja ediljekdigine güwe geçýär. Nar ýygnamak mewsumi bu subtropik etrapda noýabr aýynyň ahyrlaryna çenli dowam edýär. Asyny nar agaçynyň we onuň miwesiniň dermanlyk häsiýetleri juda er döwürlerden bäri bellidir. Hormatly prezidentimiň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly ensiklopediýa kitabyna naryň dermanlyk häsiýetleri jekmejek beýan edilýär. Halk lukmançylygyna naryň gabagyny, şahalaryny, sapajaklaryny, gullerini we tohumlaryny giňden peýdalanýar. Mahlasy Balkan welaýatynyň bagwançylyk bilen meşgullanýan telekeçilerdir kärineçileri alman gazananlaryny we köp ýyllyk tejribeleri daýanyp, halal zähmet çekmäge döredýän giň mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyza alkyş sözlerini beýan edýärler. Berkarar döwletiň magtyýalyk döwründe döwlet başlanmadan güneşli diýarymyzda kiçik we orta telekeçiligi gollamak we ösürmek bardy edýän ýadusyz aladasy, kabul edýän kararlar netijesinde ahal welaýatynyň şahar künjüne gurulyp ulanma berilýän önümçilik kärhanlary döwletimiziň ykdysady kuwatyny puhturlandyrmagy, halkymyzyň durmuş hal ýagdaýyny hasam ýokurlandyrmaga, şeýlede täze iş orunlarynyň dördülmegine uly ýardam edýär. Muňa bolsa ahal welaýatynyň Akbuda etrawynyň ýani o şäheriniň çägine ýerleşýän Maksatly Türkmen Hojalyk Jemgyýetine degişli bolan tut garit nişanly galandyrylan içkileri şeýlede arasylynyň agyr suwuny öndürýän kärhanada aýdyň mysal bolýar. Ahir welaýatynyň Akbuda etrawynyň ýani o şäheriniň çägine ýerleşýän Türkmenistanyň senagaçylar we telekeçiler birleşmesiniň awaty bolan Maksatly Türkmen Hojalyk Jemgyýetine degişli bolan tut garit nişanly alkogolsyz galandyrylan içkiler we arasylynyň agyr suwuny öndürýän kärhanada özüniň öndürýän önümleriniň ýokary hil derejesi bilen ilat arasynda uly meşgullygy eýe bolan kärhanalaryň biridir. 2 hektar meýdanda ýerleşýän dünýäniň ösen azyk senatynyň iň kämel tehnologik enjamlary oturdurylan bu kärhanada häzirki wagtda ilaty köp islebilýän alkogolsyz galandyrylan içkiler ençeme görnüşleri, şeýle arasy agyr suw öndürilýär. Bu ýerde öndürilýän galandyrylan içkiler gysga wagtyň içinde halk tarapyndan köp islebilýän önümlere urilýär. Kärhanada ekologiýa täzen arasylyk bilen tapawutlanýan bu içkileriň ýarym 250 we 1,5 litrlik plastik gaplar gaplanan ençeme görnüşleri öndürilýär. Bu ýerdäki önümleriň esas aýratynlygy olaryň şeker önümçiligi arkaly taýýarlanýanlygydyr. Önümleri ýürüti isberjileriň konsentrelenen şireleriň aromatik goşunlaryň aýratynam bu ýön köküniň şiresiniň goşulma bolsa, alyjylaryň oňa bolan isleglerini hasam ýokurlandyrýar.
İçkilerin öz atlary ýazylan ýeri taýýarlanan owadan gaplar gaplanmagym önümiň haritlik görnüşini has oňut bedeýär. Tut harit nişanly alkogolsuz gazlandyrylan içkiler öndürýän kärhanda häzirki wagtda suwuk aýtydan işleýän önümçilik sehi, önümçilik barlykhanasy hemde çiğ mal we taýýar önümler ammarýaly bölümler hereket edýär. Dürli meýwe önümleriniň hoşboý ýysyny berýän datly sowuk içkiler ýürüti enjamlaşdyrylan barlykhanada hil gözegçiliginden geçirilýär. Hil barlygy ýerine ýetirilende her 30 minutyň dowamyna suwuň talhylygy, vodorod görkeçdi, chloridleriň umumy miqdary, taýýar önümiň gowur agram paýy, turşulygy, kömür turşy gazy, gaz agramlary, isi, renki, tagamy hil we miqdar taýdan ýezgiderli gözden geçirilýär. Bu bolsa öz geregine önümiň ýokary hili bolmagyny we aljylaryň artmagyna getirýär. Tut harit nişanly gazlandyrylan içkiler öndürýän kärhanda öndürilýän ýokary hili içkiler buýurmalar esasynda ýurdumyň bolatlaryny kemde paýtatymda Aşgabat şäheriniň sowda nokotlaryna urudylýar. Kärhanda önüm daşymaga ýürütülýän awtolawlaryň bir näçesi bar. Kärhananyň agdyr işgärleri ýurdumyzda telekeçilik ösdürmek ugruna edýän ýadysyz aldyş üçin milletiň arkadagyny alkyş sözlerini aýdýarlar. Berkarar döwletimiň bagtyýarlyk döwründe arkada prezidentimiň parasatly başçylygyny ähli ulgamlar bilen bir hatarda halçylyk synawatyny ösdürmek, täminleşdirmek maksady bilen giň öwrümli işler alınıp barlýar. Güneşli diýarymyzyň şahar ýanyna täze döwrwap halçylyk kärhanalarynyň gurulyp ulanmagy bermegi, öňden barlarynyň durkunyň täzelenmegi, işlemek üçin ähli amatlyklaryň werur iş şertleriniň dördülmegi, ýurdumyzyň halçylaryny gözlegli we dörejlikli zähmet ýeňişlerini alkynarýar. Hal we hal önümlerini öndürmekde ýokary zähmet görkezlerini etsenýän baýry kärhanalaryň birem Türkmen Haly Döwlet Birleşiginiň Halaç Çeper halçylyk kärhanasy. Kärhanaň halyçy gelin gyzlary ene mamalarymyň dörejilikli zähmetiniň netijesinde sünnälenip sunugy derejesine çykarylan halyçylyk senedini ösdürmekde we kämilleşdirmekde tutanýerlik bilen özleriniň munasip goşuntylaryny goşýarlar. Halyçylyk kärhanasyna 2300-den gowrak işgär zähmet çekip, haly önümçiligi 2 iş çalşygyny alınıp barylýar. Bu ýerde Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmagyň watany ýylynyň 9 aýynyň jemleri boýunça ýokary görkezjiler gadanyldy. Geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilen önümçiligiň ösüş tepkini epetli artdyryldy. Ýylyň başyndan beri kärhanada 7800 iğne dördül metr haly we haly önümler dokulyp, bellenen meýilnama üstünlikli bir jaý edildi. Kärhanada ýürüte buýrmalary esasanam uly öwrümli guşly göllü ak we gyzyl hallar dokulýar. Şonuň ýalan buýruçylaryň esleglerine görä, bu ýerde dürli ullukdaky beşir göllü ýaprak, derwede göllü hallar, trapesiýa şekilli hemde tegelek hallar, tebigatyň keşif şekillendirilen hallar, iki tarapam göllü hallar, şeýle-de sowgatly haly önümler taýýarlandylar. Kärhana hunermenleri Elmadama milli buýsançymyz bolan türkmen hallarynyň köni nuskalaryny dikeldip, täzelerini düretmekde, haly sunuwatyny kämilleşdirmekde ýergense zähmet çekýärler. Halyçy gelin gyzlar nepes haly önümleriniň önümçiligine giňden ýoly goýmagy uly mümkinçilikler açan gahrman arkadagymyza tüý sürekden alkyş sözlerini beýan edýärler. Türkmenistan Medeniyet Ministrliginiň guramagyny, ýurdumyzyň muzeýlarynyň gatnaşmagyny, şekillendiriş sunuwatyna degişli muzey gymmatlyklaryny hasaba almaň we gorap saklamaň usuliýetli video argatnaşyk arkaly maslahat geçirildi. Maslahatda Türkmenistanyň Döwlet Medeniyet Merkeziniň Döwlet Muzeýiniň, şekillendiriş sunuwaty muzeýiniň, Watan Mukaddesligi muzeýiniň, şeýle-de Ahal, Balkan, Daşowuz, Lewap we Mar welaýatlarynyň muzeýlarynyň hunermenleri gatnaşdylar. Berkar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe garaşsyz kemişelik beýtarap Türkmenistanyna hormatly prezidentimiziň taýsir taýdanlary netijesinde muzey işiniň barha kämilleşmegi üçin ähli şertler döredilýär. Şeýle mümkinçiliklerden ugur alyp, ýurdumyzyň muzey işgärleri muzey işiniň barhary başlanmagy hemde hatam kämilleşmegi üçin degişli işleri alyp barýarlar. Ýurdumyzyň muzeýler tarapyndan şekillendiriş sunuwatyna degişli gymmatlyklar toplamak, hasaba almak, almy taýdan öwrenmek boýunça giňerimli işler alınıp barylýar. Muzeýleň gaznasynyň üssü täze gymmatlyklar bilen baýlaşdyrylýar. Munyň özi halk hakydatyna ebedi galýan, gadymy we häzirki döwrüň şekillendiriş eserlerine degişli gymmatlyklarymy dünýä ýüzünde giňden wagt etmäge, geljeki nesillerimize getirmäge amatly şertleri döredýär. Video aragatnaşyk arkaly geçen bu maslahatda muzeýlere gelip gowuşýan we saklanylýan şekillendiriş sunuwatyna degişli gymmatlykları kabul etmäň tertibi, olary hasaba almaň ýürüdülçi,
gorap saklamagyň düzgünleri, saklanış aýratynlyklary, hasaba alnaşy, sergilerde ulanylşy, bu eserlere bir görünüşdäki pasportyň doldurulş usuly barada, şonuň ýalam şekillendirişini götürne Magtymyl Pragynyň keşi barada çykyş etdiler. Maslahatyň dowamynda muzey işgärleri sorag jogap alşma arkaly öz tejribelerini birek bilen paýlaşdylar. Şeýle maslahata gatnaşanlar bu urda alyp barýan işler hakynda özara pikir alşyp, ýurdumyzyň muzeyleriniň işiniň döwrewap gurulmagy üçin uly mümkinçilikleri döredýän arkada prezidentimize alkyş aýtdylar. Hormatly amlarny bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 20-nji oktýabrda saat 20-den 21-nji oktýabrda saat 20-nji boljak wagt barady. Türkmenistanyň Howa maglumat gullugynyň berýän habar bilen tanışalım. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, Demirazak günü ordan tile sekundy 9-14 metre ýetýän şemal öksür. Howa giýjesine 6-11 gradus, gündüzine 13-18 gradus, kenarky taraplaryna bolsa 10-15 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, ýagyş ýagar. Demirazak gün matardan tile sekundy 9-14 metre ýetýän şemal öksür. Howa giýjesine 6-11 gradus, gündüzine 12-17 gradus maýl bolar. Mara welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, anskem ýagyş ýagar. Demirazak gün matardan tile sekundy 9-14 metre ýetýän şemal öksür. Howa giýjesine 7-12 gradus, gündüzine 13-18 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, anskem ýagyş ýagar. Demirazak gün matardan tile sekundy 9-14 metre ýetýän şemal öksür. Howa giýjesine 8-13 gradus, gündüzine 15-20 gradus maýl bolar. Daşowd welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, Demirazak gün matardan tile sekundy 9-14 metre ýetýän şemal öksür. Howa giýjesine 1-6 gradus, gündüzine 9-14 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut howa bolup, giýjesine we ýerden ýagyş ýagar. Demirazak gün matardan tile sekundy 9-12 metre ýetýän şemal öksür. Howa giýjesine 9-11 gradus, gündüzine 14-16 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça oktyabr aýynyň 21-ni magnit hadisesiniň gowşok täsirli saklanmany arşylýar. Ediz wataşlar, güýt fasylyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň ütgeýäniňi nazar alyp, fasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda giyinmegi. Şeýerdi häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadydan 5 göterim artmagy bilen maňlaşykly. Howa şertleriniň adamyň bedeni etirip biläjek oňaýsyz täsirlerini öňüne almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakly maslahat berýär. Mehriban eleşler, bulary berk berjäňiz, ýylyň islenik fasylyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar getmişimizi jemleýäs. Berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda düşer ötsenýär. Ählet şoň özüne bolsa halkyň bähfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş taýyň ederler.